Essalawmaleýkim hormatly dostlar we tanyş bilişler. Öz bilşiňiz ýalak biziň ata watanymyzda baýramçylyk has köp, has köpdügem has gowy zat. Ýas bolandan toý bolany, baýramçylyk bolany has gowy. Şoň üçin men öz gezegimde Kanada döwletinde Toronto şäherinde Belki käbirleriňiz tanaýanyrsyňyz, Tuwakgylyç adynda YouTube bardyr. Şonuň ýaly Tuwakgylyç adyna, türkmen iliniň adyna-da Facebook. Men elimden gelýän işleri şonda goýýan we biziň öz ikinji dilimiz pars dili. Pars diline ýazýan we goýýan il-gün okysyn, görsün, öwrensin, bilsin diýip. Käbir zatlaram şonuň ýaly özüm öwrenýän, özüm bilýän. Dürli-dürli ýagdaýlary. Men bu gün bu gezek sana birnäçe günden ýene Türkmenistan ata Watanymyzda Garaşsyz baýramy uly dabaraly bellenýär. O-da Türkmenistanda işleýän ilçihanalaryň ýaňky wekilleri tarapyndan hem şolaň şolaň öňünde uly zalda hormatly Arkadagymyzyň şu alyp barýan parahatçylykly syýasatyny biz tüýs ýürekden goldaýarys. Meň özüm 1983-nji ýylyň 25-nji maýynda Türkmenistan ata Watanyma giren bolsam, 2005-nji ýylyňam on nji sentýabrynda ýurtdan, ata Watandan çykmaly boldum. Elbetde, duz-nezife çekdi Kanada döwletinde, Toronto şäherinde. Şonuň üçin hem men öz goşantlamy daşary ýurtda goşýaryn we goşarynam. Meň alyp barýan pikirlem medeni, onam bir parahatçylykly ýol, ondan dogry položitli, položitel, Li ozam dogry ýollary öz göz öňünde tutýar. Şonuň üçin 1991-nji ýylyň 27-nji oktýabrynda Türkmenistan ata Watanymyz Garaşsyz bolan bolsa, şondan şondan bärem indi 26 ýyl 26 ýylyň içinde 26 ýylyň içinde şonda-da özüm diri şaýat. Türkmenistan ata Watanymyz dürli-dürli ýagdaýlary öz başyndan geçirdi. Her geçiren başyndan geçiren dürli-dürli ýagdaýlaram parahatçylykly şony çözüp bildi. Oňa mysal men öz ýüregimdäkini aýdaýyn, 1991-nji ýylda käbir oglanlar Gökdepe meselesini gozgadylar. Şu Gökdepe meselesini gozgalanda şu Gökdepe mazaryna baryp Öten geçenlerini ýatladylar. Ol has gowy zat, ýatlamak. O-da parahatçylykly ugrunda sadaka bermek, ýa ölini ýatlamadyk diýýär, dirisini ýatlamaz diýýär. Şonuň üçin ol has gowy zat. Emma ondan syýasy öz bähbitleri üçin ulanjak boldular. Onam ol döwlet, Türkmenistan döwleti, ata Watanymyz oňa düşündi-de, ony bildi-de, onuň öňüne käbir çäreleri goýmaly boldy. O çäreleri goýmaga bolanam, o-da bir parahatçylykly ugrundan şo meseleler çözüldi. O wagt Saparmyrat Ataýewiç Nyýazow döwlet ýolbaşçysydy. Şony has parahatçylykly çözenine men özüm diri şaýat. Oň sebäbi näme? Eger şo ýagdaýda, özüňiz bilýänsiňiz, eger şo ýagdaýda iki sany türkmen, türkmenistanly doganymyz aradan çykan bolsa, aradan çykarylan bolsa, ýa-da orslar şony ýaly aradan çykarylan bolsa, Şonda has birek-birek erbet ýagdaýlar döreýärdi. Şu aýtjak bolýan zadym parahatçylykly ugruna şony çözdüler we ençeme ýagdaýlar şuň ýaly men özüm diri şaýat. Oňa men guwanýan we buýsanýaryn. Türkmenistan ata Watanymyz her bir meseläni içki ýagdaýy we daşky meseläni parahatçylyk çözmäni şoňa çörňeşýär. Şonuň üçinem Taty oňa Esraýyl bolsun ýa-da dämi goňşy ýurtlar bolsun, Ýewropa bolsun, taty ýok, dindar ýurt bolsun ýa dindar däl bolsun, ony şol ýaňky ykdysady tarapdan, medeni tarapdan, syýasy tarapdan, ýagny dogry parahatçylykly tarapdan çözmäni oňňarýar we çözübem gelýär. Onuň üçinem Türkmenistan ata Watanymyň ili-güni has Parahatçylykly, arkaýyn ýaşaýar, asuda ýaşaýar. Dogry, ýurtda kemçilikli zat ýok. Her bir ýurtda bir kemçilik bolşy ýaly, biziň ata Watanymyzda-da kemçilikler bar. Indi işsizlik bar, ýa başga-başga kemçilikler bar. Emma o kemçilikler nähili çözülýär? Mysal üçin, Türkmenistan döwletinde käbir zawodlar, fabrikler birden-de gurup bolmaýar, birden-de gurjagam bolanaklar. Birden gurmana-da ukyp gerek, neme gerek, maliýat gerek, pul gerek. Şonuň üçin hem Türkmenistan halkymyz, ýaşaýan türkmen doganlarymyz Gidip Türkiýede gidip işleýärler. Gazanç etýärler. Türkiýe gapysyny açypdyr, şonuň ýalam başga ýurtlar hem gapysyny açypdyr. Arkaýyn gidip gelibermeli. Näme üçin biz Türkmenistan diýemizde ýa Türkmenistanyň kynçylygyny göremizde ýa eşdemizde näme üçin biz Kubany göz öňüne tutýas? Meger Kubada indi ençeme ýyl rewolýusiýa boldy. O ýurtda ýa başga ýurtlarda ykdysady, ekonomi, syýasy kynçylyklar ýokmy? Elbetde bar. Elbetde men şu ýaşan topragymda-da, şu oturan ýerimde-de, şu şäherde-de hemme ýerde bar. Emma ony dürli-dürli ýagdaýlar bilen çözýärler. Aýtjak bolýan zadym men bu zatlar bir tema geçjek bolamakda, aýtjak bolýan zadym umuman parahatçylyga has üns berýän. Parahatçylygy gowy görýän, şoňa guwanýan, buýsanýan. Biz özümiz bärde gezsegem, ýüregimiz Aňymyz, düşünjämiz ata Watanymyzda, türkmen sährada, Iranda, Owganystandaky türkmen doganlarymyzyň şonuň ýaly, öz görşüňiz ýaly Yrakdaky, Siriýadaky türkmen doganlarymyz nähili horlanyşyp ýörler, ýara uruşdan, hiç hili parahatçylyk ýok, dürli-dürli oýnaglar olaň başyna getirdiler we ýene getirde getirjekler. Muňa hemme esasy zady demokrasi däl-de, hemme esasy zady halka kömek etmek däl-de, hemme esasy zat neft-gazyň, pagtaň Ştaýyň baýlygyň ugruna. Oňa-da özüňiz düşünýäňiz. Biziň indi öz Türkmenistan döwletimizde gapdalyndaky goňşular görüp nähili ýagdaýda ýaşaýar. Owganystan, Eýran, Yrak, Siriýa we başga-başga ýurtlar. Şuň şony aýtjak bolýan zadym Türkmenistan ata watanymyz şo garaşsyzlykda garaşsyzlykdan bäri ýaňky biziň goňşy ýurtlarymyzda nähili ýagdaýlar geçipdi. Mysal üçin aýdaly Çeçenini. Indi ýurt bolmasa-da bir halk. Bolýar. Täjigistanda nähili bolup ýagdaý geçdi? Dini dini düşünjeli adamlar zatlary ýörite daşarda terbiýe alyp, okudyp zat edip ýurda iberdiler, Täjigistanyň ýurduny bulaşdyrdylar. Onda dokumentalnyý filmlerem bardyr. Ors dilinde ýazsaňyz hökman geler. Her nätseň ors žurnalistleri o taýda bolansoň ýa başga žurnalistler bolansoň ony ýaza geçiripdirler. We Gyrgyzystanda nähili boldy? Özbekistanda nähili ýagdaý boldy? Iki musulman dogany biri-biri bilen enç 60-70 ýyllap agzybir ýaşap ýören doganyny biri-birine garşy etdiler. Bulaşdyrdylar. Bir daşky alyp barýanam Bi Günbataryň radiojygy ýa bi gözüňe dönerli içgiden doýmaýarlar, ýa puldan gözi doýmaýarlar, erteki gün gumdan gözi doýmaklary mümkin. Agzyna gelen zatlary sözleri aýtýarlar. Elbetde näme, öz bilşiňiz ýalak, çöp başy diýýär, bahanasyz, ýersiz gymyllamaz diýýär. Şoň ýalak bir emmasy bardyr. Emmasy bardyr, emmasam şuň ýaly özlerem özleri gelejekde özleri masgara bolup öz aradan aýrylar. Men aýtjak bolýan zadym tüýs ýürekden guwanýan, buýsanýan, alyp barýan şu wagt indi okuwçylar gidip okap ýörler ýokary okuw jaýda-da ýa-da mekdepde, institutda, uniwersitetde ýa daşary ýurtlarda. Her nätseň aýlanyp dolap ýene öz topragyna barýarlar. Öz topragyna barýarlar şo öz ylymlaryny bilimlerini özleri şony ýene öz halkyna iline neme etjek peýda ýetirjek bolup. Dogry süri aksaksyz bolmaz diýýär. Süriň içinde her tüýsli ýagdaýlar bolýar. O her tüýsli ýagdaýam o taýda çözseň bolýar. Nähili çözseň bolýar? Dogan bar, garyndaş bar, hossar bar, goňşy bar, baja bar ýa şoňa meňzeş birek bireklerini tanyýarlar. Birek bireklerini arka durýarlar. Birek birini başyna eline kömek etýärler. Dogry. A sen näme ençeme müň dollar harjydaňakmy? Daşary ýurtda daşary ýurtdaky ýokary okuw jaýlara zatlara. Ýa berlenakmy ençeme pullar? A özüňki bir zatjyk alanda ýa aklyk alanda ýa-da indi para diýip siz at berýäňiz, o alanda ulkan bolup dämi gözüňize görünýär. Näme ol ýurduň içindäki ýaşap ýöreniň agzy ýokmy, burny ýokmy? O bar, öňden gelýär, häzirem bar, gelejekde bar. Emma biz parahatçylykly we parahatçylyk ýagdaýy bilen bir ýaňky paraçylygy ýa başga bolýan ýagdaýlary biz olar bilen deňeşdirjek bolmalyň. Gel öz pikirimizi dogry noktaýnazardan aýdaýlyň, dogry noktaýnazardan ile ýetireýliň. O biz syýasy sireňşik bolup, näçe sany kitap okapdyrsyň syýasy aňyrsyny bilýäňmi sen aňyrdaky bolýan oýunlary? Eger-de bilýän bolsaňyz, eger-de bilýän bolsaň näme üçin öz ýurduňyzy düzeltjek bolaňyzak? Näme üçin öz ýurduňyz hakynda hiç zat aýdaňyzak? Biziň türkmen gelin-gyzlarymyz näme güne düşdi? Narkotik serişdesi bilen, başga işsizlik serişdesi bilen, başga-başga ýagdaýlar bilen näme güne düşdi? We näme güne düşürip ýörler? Oň üstünde üstüne-de uruş töňkejek bolýarlar. Urşuň saýasynda içindäki düşünjeli oglanlary, syýasy oglanlary, ykdysady oglanlary, medeni oglanlary zatlary arassalajak bolýarlar. Ýa 1979-njy ýyldan bäri arassalanmadymy? Onda biz näme işläp ýörüs daşary ýurtda? Biziň deň-duşlarymyzy gözümiziň öňüne atmadylarmy? Urmadylarmy, ýençmedilermi? Gyzlarymyzyň saçyndan çekmedilermi? Ýa olar ýadyndan çykdymy? Gozgaň o meseleleri. Mydam ýadyndan çykanak, Abdylla gyzyl nähili urup ýenjildi. Gürgen Bäherkäň gözüne görkezsele seňem başyňa şu oýunlary getirerin diýdiler. On gün boşatdylar, kim kimiň ýanyna baryp barýany gelýäni biljek bolup, ondan-da soňra özünem soňam däm açyk goýberdiler. O birden iki sany närä olar? Gurban Şefigi şeýle. Annadurdy Bäherke meň öz goňşym şeýle. Başga şehitlerimiz şon ýaly. Şir dädem şon ýaly, Magtymguly şon ýaly. Magtumy şon ýaly. Wahedi şon ýaly. Ýeke-ýekeden adyny tutmaly bolsa adyny tutaýyn. Men özümem şo ýagdaýda batdym. Emma biz başarsa şo şo meseleleri parahatçylykly çözjek bolýardyk. Urşam biz töňkemedik. Urşam olaň öz üstünde töňke töňkelendi. Bizi basyp ýatyrjak bolup, bizi arasy neme etjek bolup, aradan aýyrjak bolup, indem görüp otyňyz ýurduň baş başyna näme oýlar gelip otyr. O zatlary eýýäm ara araň başynda ýa-da alýan puluňyzyň başynda ýatdan çykardyňyzmy? Indi aň düşünjäňiz barysy şoňa bardymy? Pul, arak, gelin-gyz we başgalar, başga zatlar. Olar-da görýärler. Barmak basyp görýär, şul adam nämäni gowy görýär? Pul gowy görýärmi? Gelin-gyz gowy görýärmi? Ýeter-ýetmez ýagdaý bolup, başga işler etýärmi? Ýa-da ýüreginden nememi? Halka ile-güne awunýarmy ýüregi? Eger halga ile-güne awunýan bolsaň, položitel ýol öwrediň. Gelsinle Türkmenistan ata Watanymyzyň elimizden gelen kömegi edeýin. Kanada döwletini ilçihana açsyn, konsul açsyn, medeniýet ministrligini açsyn, medeniýet ýagdaýlary açsyn. Gerek gerek bärde nähili nähili serişdeler gerekmi ýaňky pagta başga ýagdaýlar zatlara. Elimizden gelen kömek edeýli. Gürrüň ýok. Gel bir položitel tarapdan bir pikir edeýli. Aý bir samsyk bir samsyk gürrüň etýär zat etýär boş gürrüň şo zatlar çynmyka diýýäňiz. Ýürekleri awuýamy size Türkiýede horluk çekip ýöňüz. Ölüm-ýitim onalaki aýdylyp otyr, eşidilip otyr. Kimiň ýüregi awuýar? Haýsy bir halkyň ýüregi awuýar? Hiç bir halkyň hem ýüregi awanak, awunmaram. Nätdiler ýaňky 1992-de, 93-de, 94-de dini düşünjeler bilen, dini pikirler bilen ýurdy ýaýratdylar. Baýlar baýlar içinden enek oneliki meň gözümden giden ak unuň içine däni çäge guýup dämi ile açlyk getirdi oneliki Saparmyrat Ataýewiçiň bar wagtynda. Ýene bolsa Haşimi Rafsanjani şo ýagdaýda kömek etdi. O taýda kim horlandy? Döwlet horlandymy ýa halk horlandymy? Elbetde halk horlandy. Ýene horlanar. Egerde siziň şuny ýaly pikirleriňiz bar bolsa. Biz daşary ýurda özümiz satmana geldikmi? Özümiz oýnatmana geldikmi? Ýok. Hiç haçan ol iş etmeris biz. Watanymyz, ata Watanymyz, ilimiz, ilimiz, günümiz guwanýas, buýsanýas. Her nähili, her derejede bolsun oglan-uşaklar arkaýyn işe gidip gelip durlar. Ýa-da Owganystan ýalak ýa goňşy ýurtlarymyz Yrak ýalak baryp gidip dämeýän, öwrüp gelmeýän ýaly ýok. Öwrüp ýene öz ojaklaryna baryp oglan-uşagynyň arasynda otyrlar. Guwanmaly biziň ýaşlarymyza Parahatçylygy goraýan ýaşlarymyza ýaňky howpsuzlyk komiteti komitetisi bar, içeri işler ministrligi bar, razwedka gullugy bar, başga-başga gulluklar bar. Biz näme etjek bolýas? Biziň niýetimiz näme? Şo ýurdy gum atmakmy? Şo ýurdy bulaşdyrmakmy? Bütin dünýä geň galyp otyr şu wagt. Türkmenistan şo öz bir alty-ýedi million jemgyýeti bilen ki Maşat şäheri bilen deň şony parahatçylykly ýagdaýda her tüýsli ýagdaýda alyp barýar. Dogry, ýolbaşçylardan işe berilýärem, işden kowulýaram, işde ýene işde iş berilerem. O döwletiň öz içki syýasaty. A daşky syýasatyny görsek, biz başarsak olara goldaw goldaw bermeli, goldaw etmeli. Ineliki görüp otyň indi telewizor goýan suratymy. Indi görýäň. Türkmen indiki şu oglanlar ýaşlar zatlar indi öz ýurduň içinde ýa ýurduň daşynda bolsa öz watany ilini gününe guwanyp gezýärler. Haklaram bar. Häzirki nesiliň döwri häzir. Häzirki nesil okymaly, häzirki nesil köp zatlary öwrenmeli. Daşary ýurtdaky oýun bolýan oýunlary öwrenmeli. Süýji-süýji sözleri aýdyp ajy hereketler etýänleri öwrenmeli. Şahsy bähbitleriniň yzyna gezip ýörenlerini öwrenmeli. A bu maňa iş berdi diýip, a üýşüp zat edip dämi, belleýäňiz, üýşýäňiz, gülüşýäňiz, o has gowy zat. Erteki gün işde, işden kowdurda, aý daşary ýurda çykan bolup, öz-özüňizden ýa öz ýanyňyzdan özüňiz rewolýusioner sürýäňiz. Onda ençeme täjigem şeýtdi-de, paýynam aldy. Sizi näme, daşary ýurtda size neme bal bererlermika diýýäňmi? Ýa halwa bererlermika diýýäňmi? Daşary ýurtdakylaryň oýunjagy boljak. Menem gelemde şuny ýaly dürli, dürli pikirleri aýtdylar. Emma men hiç haçan öz topragyma, ata Watanyma garşy gitmerin diýdim. Türkmen sähra-da şonuň ýaly. Emma kemçilikleri men ýazýan. Pars dilinde ýazýan, goýýan, edilýän işler zatlary. Sebäbi şonuň öňüne-de geçip bolýar. Näme türkmen sährada işsizligiň öňüne geçip bolmaýarmy? Arkaýyn geçip bolýar. Zawodlary, fabrikleri, dürli-dürli ýagdaýlary döredip. Goýsunla, oglanlary, arassa oglanlary radioda, telewizirde nähili täsir ýetirýär halka, ile-güne. Bir adam bir oýlanşmaly, pikirlenşmeli, bir aýtjak diýjek zatlaryň yzynda näme bar? Yzynda syýasatyň yzynda näme oýlar bar? A kameraň öňünde öňünde gawy egin-eşik geýip, arassa egin-eşik geýip, süýji sözler aýdyp, kameradan aýrylandan soň ýa-da başga hereketler edip näme oýnatjak bolýaň? Bolşuňyza görä boluň. Şu ýürek egin-eşigiňize görä egin-eşigiňiz arassamy, ýüregiňizem arassa bolsun. Arassa bolmak ýa öwmek ýa-da tankytlamak däl. O men tankydy ýagdaýa ol Nazar Gullaýewe aýdyp ýörtdim. Uniwersitetde okap ýörkäm Nurmuhammet Aşyrpura aýtýartdym. Siz diýdim o tankydy tankydy zat bilen hiç ýere ýetmeýäňiz diýýärdim. Emma ýazjak zatlaryňyz bolsa dogry zat ýazyp oturyp bir maslahatlaşsaň has gowy bolardy indiki nesle diýýärdim. Şo zatlar ýazylan bolsa, dogry edilen bolsa, dogry pikirler bar bolsa, ýaşlar köp öňe gider. Köp bilim, ylym-bilimler öňe gider. Gije-gündiz elbetde radiýaň, telewizoryň, gazetiň, başga zatlaryň elbetde bir täsiri ýeter, gowy tarapdan ýa erbet tarapdan. Bir entejik zat bolsa biz neme edip, öýkeläp zat edip döwlete garşy giden iş bolup döwletiň alyp barýan syýasaty başga tüýsli, içki we daşky syýasaty. O mydamam şon ýalam bolar. Näme biz türkmen sährada hemme sawakylyň zatlaň ady ýazyldymy, ady ýaýradyldymy? Diňe birje gün ýaýradyldy, ikinji günem aýryldy. Men hiç gözümden gidenak. Hawa, häzirki ýagdaý näme işläp ýörerler. O-da şon ýaly. Aý, gelip-dä men türkmen dilini öwrenseň, daşary ýurtda ýaşap ýörensoň, a pikir etýärler, hawa, türkmen sähraly kitap ýazýar, ençeme taryh hakynda ýazýar, aňry ýazýar, ol indi aňyrdan näme pikir bilen iberilenini ony bilenaklar. Olary bilmek gerek. Düýnki gün çöregin çöregini tapmaýan adam, bu gün bolsa süýşeli süýşeleri yz-yzyna. Dünýesini täzelände-de, ýatan ýerinde-de süýşeleri sanap ýatar-da ony ýaly adam. Ony ýaly adam näme imanly bolup yzy ýararmyka diýýän. Hiç haçan imanly bolup yzy ýaramaz. O watana dönüklik etýän adam, watanyňa daşary ýurtdakylaryň pul üçin oýnagy bolýan adam hiç haçan. Bar, kemçilik hiç ýerde ýok däl. Aýdyp otyryn-a, men şu zadakylaryň ýüzüne aýtýan. Näme üçin diýýän gowy taraplaryny aýtýaňyz diýýän, erbet taraplaryny aýdaňyzak diýýän. A şoň üçin meni näme etdiler? Dogry bir hiç zat endamyma organizme degmediler. Emma. Pasport ýagdaýda ýa başga ýagdaýda başga tüýsli gürleşdiler. Ýüzlerine aýtdym, men ýüzden çekinmäm ýok. Näme üçin çekineýin? Siz demokrasiýa diýýäňiz, demokrasiýa bolsa rugsat beriň maňa, aýtmaly sözleri aýdaýyn diýdim. Imanyňyz barmy demokrasiýa diýdim. Sesini çykaryp bilmedi. Häzirem şon ýaly. Käbir edaralara baramda gös-göni ýüzlerine aýtýan. Ol däl-ä ol. Ýurdy bulaşdyrjak bolup. Beter gaharman sürýän bolsaňyz, eger ylymly-bilimli sürýän bolsaňyz, ol başga ýerde ediň. Jikme-jik men bilip otyryn, ine, mysal üçin, oppozision gruppasy zady onaliki Ukraina baryp, ýolbaşçy bilen oturyşyp zat edip, ýaňky Ukraina bulaşmaka. Nefti gazy näçe bahasyna gerek bolsa biz bereýli size, siz bolsa bizi işe alyň, bize ýolbaşçy ediň zat ediň diýip. Häzirki ýagdaýda şony Merýem Rejebi aýdyp otyrlar. Weliýete aýdyp otyrlar. Olara ýurduň baýlyk baýlygy gerek, olara ýurduň ýaraglary gerek, olara ýurduň ýaş ýetişen oglanlary gerek. Olar ýene 50 ýylyň, 100 ýylyň pikirini etýärler. Gör şu wagt Owganystany, DAEŞ diýip ýagdaý döretdiler, Talyban diýip ýagdaý döretdiler, Mujahedin diýip ýagdaý döretdiler. Kim kimi öldürdi? Owganly owganlyny öldürdi. Owganly owganlyny dargatdy. Öz watandaşy. Kim ulanýar? Kim terbiýe berdi şolary? Nirde ýarag öwrenildi şolar? Elbetde, Pakistanda, Liwanda, ýaňky Filistinde, başga ýurtlarda ýarag öwrenip aň-düşünjelerini zat ýalan düýn öňňin bolan ýagdaý. Hudaýyň öýi diýýäňiz, Hudaýyň öýünde hem metjitde dämi adam hi ýaragly bolup dämi öz watandaşlaryny ýararmy, öldürermi? A metjidem başga zada öwrüldi. Diňe gyýbatçylyk, gelin-gyzyň gürrüňi ýa-da döwlete nähili zyýan ýetirip ýetirip bolar, ýa dini düşünjeden nähili peýdalanyp bolar, näme bi? Indi metjidem oýnag boldy, dini yslamam oýnag boldy. Dini yslam bir iliň imany, iliň ygtygady, iliň ynanýan zady. Olara hiç haçan degip bolmaz. Olary gaýtam goldamaly, goldamaly diýen zadym dini, din bilen syýasaty Türkmenistan ata watanymyz aýratyn tutýar. Hakam bar. Dini hiç haçan näme syýasata garyşdyrmaýar, goşulyşdyrmaýar, goşulyşdyrmanda haky bar. Emma näme etýär? Hormat goýýar. Metjit gerekmi metjit salyp berýär. Dogry metjide onalaki namazyňyzy okaň, Juma namazyny okaň, Oraza baýramyňyzy belläň, Gurbanlyk baýramyňyzy belläň, başga baýramlaryňyzy belläň. Onalaki gapy açyk diýip dämi ýörite ýagdaý döredip otyr. Gybat üçin däl. Emma her nätjek her nätjek bolýarlar şol indi aý dini düşünjä rugsat berenaklar dini düşünjäň öňüne geçýärler namaz okamaň öňüne geçýärler zat etýärler. Beter ýüregiň imanyň bar bolsa öýüňde-de okysaň Allah Tagala kabul etjek bolsa kabul etýär. Hökmän näme sen bir däm bir jemgyýet üýşüp zat edip bir gybat edip gybatlaň gürrüňini edip ony edip muňňany edip şeýle şeýle. Ol däl-ä. Musulmançylyk öňden gelýär. Men 1983-nji ýylyň şu 25-nji maýynda geçende-de, ýagny iki hepdeden soň bir Gyzylarbatdan demir ýola mündir, poýza mündürdiler, demir ýol diýýäs, ýaňky gatar diýýäs. Şonda bir zatlar gördüm, käbir ýagdaýlary gördüm, illi şonda-da namaz okap ýör. Sebäbi näme üçin? Imany bar. Kim zyýan, kime zyýan ýetiripdir? Hiç kime-de zyýan ýetirek, sen namazyňy okaber. Kuranyňy okaber. Näçe gezek oka. Emma o okap, olaryň adyny ulanyp, olaryň zadyny edip, ondan peýdalanmaň. Şolar-da siziň öz iň iň gawy duýgularyňyzdan ulanýarlar. Görýärler şulardan şular nähili oýnap bolar, nähili duýgusyny ulanyp bolar, şularyň kellesini nähili pikirlerini satyn alyp bolar diýip. Onuň üçin harç etýärler. Emma bizde Türkmenistanda ýa Orsýetde zatda onuň ýaly propaganda ýok. Olar aýtýarlar, It üýrer, kerwen geçer gider diýýärler. Olar-da başarýarlar, ýogsam radio, telewizor, gazet açdyrlar, şuny ýa şuny ýaly propaganda garşy jogap bersinler. Biz ýa o zatlary öň biz başymyzdan geçirdik diýýär. Hawa, men okap gören ýagdaýymda o Gitleriň bar wagty siz Gitler diýýäňiz, biz Hitler diýýäs, he, he sesini alýas, aýtýas. Şo döwründe radio dörän propaganda neme Orsýete garşy. Ençeme ýyllap döräp galyp, ondan soňam däm Orsýete çözýärler, 1945-de, 41-de, 45-de. Indi aşagyndan bir 25 million adam heläk bolýar. O 25 million adam şu wagt jemgyýeti ýeriň ýüzünde bolan bolsa näme bolardy? Dünýe başga tüýsli bolardy. Näme üçin radiony düzeltdiler soň? Azat radiosy. 1948-de, 51-de, birinji martda. Indi men mümkin ýylyny ýalňyşýandyr. Derdiňize derman etdimi? Derdiňize dert goşýarmy? Ýa derman goşýarmy? A aýtýar diýýär näme ony kim çözýär oly? Bular çözýärmi ýa aňyrkylar çözýärlermi ýolbaşçylar? Oň üçin her bir zatdan ägä boluň. Oýnajak oýnagy bolmaň. Onýa zatlar aýdylýar diýilýär boş gürrüňler zatlar. Hiç zatlar olaň gulagyndanam gapdalyndan geçenaklar. Ýene horlanjak, ýene gowy ýaşajak siziň özüňizdirsiňiz. Bize ine ýene bäş ýyl ýa on ýyl ýa on bäş ýyl kim bilýär ýaşanlygy bir myhman ýeriň ýüzüne. Indiki ýaşaýyş size galar. Siz ägä bolmaly, siz bilmeli bu zatlary. Siz düşünmeli. Siz oglan-uşagyňyz erteki gün otada ýaşamaly. Meniň 1991-nji ýylda uniwersitetde çykyş edemde aýtdym-a, hiç haçan ýurda diýdim, daşary ýurtdan diýdim, ýurduňyza diýdim, ýa ata Watanymyza diýdim, ýürek awap gelen bolmaz diýdim. Özem däme uniwersitetde bäş kursuň öňünde. Gosegzaminimde. Iňki iň soňky egzaminimde, imtihan imtihanymda. Aýtjak gepleriň barysyny ýüzlerine aýtdym. Hiç haçan diýdim, gelerler diýdim, öňki ýaly boň ýarag bilen çozmasalar diýdim, terýek bilen, neşe madda bilen çozarlar diýdim, neşe maddalaryny ibererler diýdim. Propaganda ederler diýdim, öz dillerini, öz düşünjelerini, öz pikirlerini diýdim. Aýdyşym ýalygam boldy. Haýsy bir Türkmenistan ata watanymyza ýürek awap geldi? Türkiýemi? Iranmy? Owganystanmy ýa başga ýurtlarmy? Bar olaryň içinde-de arassa adamlar, gowy adam düşünýän adamlar. Emma näme etsinler? Elinden hiç zat gelenok. Ýurduň içinde özleri gul bolup ýaşap ýörler. Umuman aýtjak bolýan zadym, ýurduň, ata Watanymyzyň, ilimiziň, günümiziň öz ojagyňyzda ýatyp turýaňyz, öz ojagyňyzda, öz ýurduňyzda işleýäňiz, indi ýa başga ýurtda iş tapýa okap ýörüňiz, ýene öwrüp barsaňyz ýene şo öz ýene ojagyny açjak ýurtdur şo. Eýe boljak ýene şodur. Bu gök gözlerden bize hiç haçan hossar bolar bolmaz. Hemmesi aşyk şo biziň neftimize, gazymyza, pagtamyza we başga baýlyklarymyza. Biziň ýetişip gelýän ýaş oglanlarymyza, gyzlarymyza. Şolar aňyny oýnajak bolup, aňyny ulanjak bolup. Şolary peýdalanjak bolup. Bolýa-da, düýn saňa bir wezipe berlipdir. Bäş ýyl ýa on ýyl döwlete işläpdirsiň. Döwlete däl-de, elbetde, öz garnyň üçin işläpdirsiň. Döwleti bahana etme. Erteki günem seni näme işden kowupdyrlar. Aý, sen, sen daşary ýurda çykyp ýa zat edip ýa öz-öz ýanynda rewolýusioner görkezjek bolup, nämäňe gerek men? Nämäňe gerek? Men o daşary ýurtdaky oglanlaryň käbir oglanlar kim meň bilen habarlaşýar, ýekän-ýekän jogabyny berdim we jogabynam bererin. Sebäbi meň öz alyp barýan ýoluma imanym bar. Men hemme zatdan, her zatdan bir öň parahatçylyga üns berýän. Eger biz şu wagt Ikinji jahan uruş döwründe ýa şu wagt şu wagt Ikinji jahan döwri Ikinji jahan döwri bolan bolsa, biz dünýä gelen bolsak, onda näme bolardy? Radionyň, telewizoryň täsirine gidip dämi öz ýurdumy satartdykmy? Ýa boş gepleriň dämi täsirine gidip biz ýurdumy satartdykmy? Ilimiz, günümiz aç boldy. Men öz gözüm bilen gördüm. Ol adamlary çörek ýerine ot iýipdirler. Reňk endämiz, reňkimiz diýdi, ota meňzedi diýdi, Gylyç aga diýdi. Özem uly adam ýöne däň aga diýip aýtýarlar, ýöne hormat bilen aýtýarlar. O taýda ýaşuly diýýärler, hormat bilen aýtýarlar. Olar menen men diri görleşdim. Bi aýtýan kinolaň diýdi, filmleň zatlaň diýdi, bular zatlara ynanyp berme diýdi. Biziň gözümiziň öňünde öz jana-jan dostumyz ok degip pahyr boldy diýdi. Ýitdi diýdi, tanklaň, toplaň diýdi, sesine dagyň kellesi göterilip zat edip diýdi, gulaklaryny, gulaklary diýdi, eşidip diýdi, gulaklary ker boldy diýdi. Köp zatlary men ýagdaýymda başymdan geçirdim diýdi, Bäşim aga, başga Rozy aga, başga agalar. Köp adam, köp adam menen gürrüňdeş boldum, şunuň ýaly ýagdaýda zat edip. Biziň däni hazir has gawy ýagdaý döwletimiz döwletimiz bar gawy ýagdaýda ýaşap ýös. Işden gaçyp sen iş tapýaň her hili. Bar tapmaýaňmy, horluk çekýäňmi? Daşary ýurtda ýagdaýlar döredäpdirler. Şu wagtam Kanadaň öz döwletinde-de şon ýaly. Bir adamyň bäş sany hünäri bar. Gidip Amerikada işläp ýör bärde iş tapyp bilmäni. Hiç namys däl. Ýa gidip Kubada işläp ýör. Ýa başga ýurtlarda işläp ýör. Öz işine görä zadyna görä. Bäş sany iş öwrenipdir. Şofýorçylyk bolsa şofýorçylyk, maşyn sürmek bolsa maşyn sürýär. Kompýuter bolsa kompýuterden başyny alyp çykýar. Gurluşyk bolsa gurluşykdan. Maňa işiň namysy ýok diýýär. Meň ýurdumda tapylan däl diýýär. Kynçylyk bar däl diýýär. Biziň öz ýurdumyz bosgunlara eýe bolupdyr, bosgunlar ýaşaýar dälmi diýýär. A men näme orsça etsem öz daşary ýurtda-da gidip ýene işdäm zat diýýär. Biziň öz halkymyzam şon ýaly. Gidip Türkiýä gidip işleýärler, başga ýerde gidip işleýärler. Nähili men guwanman diýsem maňa ata watanymda hem daşary ýurtlarda türkmen baýdagyny galdyryp dämi Türkmenistanyň adyny ýokary göterip otyr, türkmenleň atlaryny ýokary göterip otyr. Nähili guwanmaýyn. Aý men näme düýnki gün näme çakylyk haty iber diýdim, gaýrat etde çakylyk hatymy iki gezegem otkaz diýýärler indi orsça. Bermediler hiç hili kabul etmediler. Aý şoň üçin men Türkmenistana agzyma gelen zatlary aýdaýyn. Ol däl-ä ol. Aý bermese bermändir. Aý ýurtda maňa graždanlyk bermedi, bermese bermändir. Näme üçin? Biz haky bar döwlet. Näme üçin biz öz döwletimiz öz türkmen dili bolan türkmen dilinde bolansoň adam sanyna goşmajak bolýas. Ýa birek biregi tanansoň bilensoň däl olary adam sanyna goşmajak bolýas. O taýda-da kada bar, kanun bar. Nähili bolup dämi Iranda ýa-da dämi Owganystanda başga ýerde dämi başga ýerden gysyp gezýäň. Sesini çykaryp bileňok. Sebäbi birleşen neme howpsuzlyk komitetiniň adamlary o taýyn howpsuzlyk komitetiniň adamlary Sawak ýa Etilaat diýeli zatlar ünsüni sen äkitýär. Şu wagt başymyza düşen adam 40 ýyl boldy. 40 ýyl az ýyl däl. A ýene bir 10 ýyl geçse o Nasreddin şaň döwrüne barýar o. Hasam dem gidipde ýurdumyz aýlanyp barýar. Düzeltjek bolan akla. Sen düzeltme hakynda bir gürrüň etjek bol. Şol hakynda gürrüň etdiren akla. Ýöne dürli-dürli ýagdaýlar bar. Umuman men siziň kelläňizi agyrdyp oturmaýyn. Nirde bolýan bolsaňyz janyňyz sag bolup, başyňyz dik bolup, hawa, garnyňyzy doýurman bilýäňiz, başarsaňyz aňyňyzam doýurjak boluň. Aňyňyzy doýurjak bolup aňyňyzda kemçilik bar diýemok. Ýok, oýunjak boljak bolmaň. Şony aýtjak bolýar. Daşary ýurda çykýaňyzmy işlemek üçin, dert üçin, okuwyň üçin, okymak üçin. Ýene ad-abraýly onalyk oka habarlaşyp otyrlar ýurduňyza ad-abraýly ýene baryň. Ýene ýaşaň. Dogan garyndaş hossarlyň ýanynda. Indi çekendirsiňiz aýraçylygy. A menem çekip ýörün 34 ýyl bumat. Aýraçylygy. Ejemem, dädemem, ejemem hemmesini doganlarymam elden berdim. Ýakyn tanyş bilişlerimem elden berdim. Hatda Türkmenistanda-da şon ýaly. Ýakyn duz-çöregi iýen adamlaryň birinjikleri dünýesini çalyşdylar. Dürli sebäplere görä. Imanly bolsun, yzy ýaly asylly. Bu bir daşary ýurda çykyp görerler, özleri bilýändirler ýurduň gadyryny. Türkiýede ýaşap ýörerler. Ýa-da dämi Pakistanda ýa-da dämi başga ýurtlarda, Dubaýda nirde ýaşap ýören bolsa ýurduň aýraçylygyny, hatda iş bilen, dert bilen hem giden bolsa aýraçylygyň derdini bilýändirler. Şonuň üçin Nesilden nesle aýraçylyk çekilmesin. Haçanda şu ýurt parahatçylyk bolsa saňa hiç hili degen dolaşan ýok. Egerde sen eliňe ýarag almasaň, döwletiň öz syýasatyna garşy gitmeseň, egerde narkotik neşebatdy bilen sen iş salyşmasaň, egerde sen adam öldürmedik bolsaň, uly jenaýat iş etmedik bolsaň, ýa-da ol Nurnepes ýalak ol Amerikada gezip ýör, meň 8750 dolarymy aldy, Ony ýaly gaçyp gezip ýören bolmasaň, ýa ýurduň içinde ençeme adamyň puluny alyp gaçyp gidip gitmedik bolsaň, hiç kim seň bilen işi ýok. Sen gitýäň, işiňe, derdiňe, gazanjyňy etýäň, boldy. Ondan beter näme gerek? Ulkan, ulkan bir baýlyk bilýän adamlar. Näme üçin biz oturan ýerimizde de gelip türkmen sähräň türkmeni özüm dünýede gelip dünýä gelipdir. Men kakam bolsa baryp Türkmenistanda. dünýä gelipdir. Dürli sebäpler bilen ýurtdan çykmaly bolupdyrlar. Indi ony aýtsaň ýene taryhyny aýdyp oturmaly. Rewolýusiýa wagty ondan soň Ikinji jahan urşunda käbirleri, käbirleri şo Türkmenistanda ýa Gaýgysyz Atabaýewiň arkasy bilen ýer paýlananda 1922-nji ýylda, 25-nji ýylda ýurt terk etýärler. Ondan soň ýaňky aýdyp belläp geçişim ýaly rewolýusiýa bolan wagtynda şoň ýaly. Dürli-dürli ýagdaýlar bilen. Häzir hem bolsa dämi ekonomik tarapdan näme gysylyp gaýypdan ýurtdan çykyp ýörler. Emma öwrüp barsaň Türkmenistan saňa hiç hili kepil gürrüň ýok. Pasport çalyşmak üçin hem şeýle hiç hili kepil gürrüň ýok. Bir emmasy ýok bolsa Türkmenistan döwletiň hiç kim bilen işi ýok. Türkmenistan başarjak başarsaňyz ýaňky edaralary zatlary başarsaňyz garalajak bolýaňyz. O garalaýançaňyz gaýtam gaýtam dogry ýol öwrediň. Şeýle etseňiz gowy bolar, beýtseň gowy bolar diýip. Umuman, ýene ýadyma düşdi, şu ýadyma düşen zady men düýn-öňňinem pars diline ýazyp goýdum. Türkmenistanda baýramçylyk köp, hasam baýramçylyk köpelsin. Oňa mysal, indiki birnäçe günden Türkmenistanyň Garaşsyz baýramçylyk güni, ondan soň ýene gelýär Täze ýyl baýramy, Milady ýyly, ondan soň ýene gelýär Nowruz baýramy, Nowruz baýramçylygy, ondan soň geler ýene Haly baýramy, ondan soň geler ýene Gurbanlyk baýramy, ondan soň ýene, bagyşlaň, Oraza baýramy, ondan soň Gurbanlyk baýramy, ondan soň ýene Gawun baýramy bolar, Suw baýramy bolar, onsoň Magtymgulyň atamyzyň baýramçylygy bolar. Ondan soň ýaňky ony öz araňyzda biri-biriň biri-biriňiziň doglan gününi belleýäňiz. Çagalaň doglan gününi belleýäňiz. Ýaňky armiýa gidende goşun döwlet goşunyna gidende zat edende ony sag-aman gidip gelsin diýip hem sadaka belleýäňiz, hem toý belleýäňiz, hem gelende şon ýaly. Diýseň düýbünden hemme zat baýramçylyk. Gazanjy Türkmenistan halkymyň ilimiň güni baýramçylykda geçýär. Biziň ýurdumyz ýalak däl Iranda Aşura Tasua diýip ýa öl öldi diýip Häsen öldi diýip Hoseýn öldi diýip ýa ol peýgamber bu peýgamber öldi diýip özlerem peýgamberiň adyndan millioner boldular. Her gaýsynyň zawody fabrikleri bar. Beýdip diniň adyny ulanar ýaly. A Türkmenistan her nätseň o zatlara ýol berenak. Boş boş zatlara, boş boş pikirlere zatlara. Mydam ýurdumda, ata Watanymda, ilimde, türkmen sährada, türkmen ilimde, nirde türkmenler ýaşaýan bolsa parahatçylyk bolsun, janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun, gel birek-birege guwanaýlyň, ýurdumyza guwanaýlyň. Menä hiç hili bir çigit ýalam gynanamak, graždanlyk berdi, bermedi tabawaty ýok. Wizama çakylyk hatymy berdimi, bermedimi tabawatymy ýok. Ýöne näme, ýurt, ata Watan, il-günüm. Bi türkmen sähra baryp bilmeýän, ýuwurman bir ata watanyma bir baraýyn diýen, göreýin diýen, bir dogan-garyndaşlar, hossarlary, bir aradan çykanlara bir aýat bereýin diýen. Başga hiç hili niýetimem ýok. O-da bolsa bolýar, bolmasa bolmaýar. Oturan ýerimde aýat okaýan, gitjek ýeri ýok. O kabul etýärmi, etmeýärmi, o özi bilýär, o ýokardaky ýaşulyň işi, Hudaýyň işi. Hudaý Tagalaň özi hem hemme kişiň sadakasyny, aýadyny, berýän sadakalaryny zatlaryny kabul etsin. Bizem şu taýdandaki ýat ýurtda ýaşasak hem bizem şu gurbanlyklary belleýäs, Oraza baýramlary ýa başga baýramçylyklary inşallah ýene çagyrdylar bir gaýrat et bize goşulsaň zat etseň gowy boljak şeýle şeýle zat diýip öňümizde bir baýramçylyk bar baýramçylygy belläýeli diýip. Dürli programmalar ýagdaýlar şeýle. Emma ýene şonda bolsa-da men öz türkmen däbimi ýörtýän. Türkmen däbimizem dogry bir din bilen baglanyşyp gelipdir. Birek-biregi ulyny sylamak, kiçini sylamak, uly uly ýerinde sylanmasa, kiçi kiçi ýerde sylanmasala, onda ýurtdan o ýurt bolmar. Ýa-da däm ol türkmençilikden türkmençilik bolmaz. Bagyşly egerde men siziň kelläňizi agyrdan bolsam sebäbi men köp çykyş edemak jaly çykyş etmeli köp zatlaram aýtmaly diýmeli zatlar bar her bir zadyň öz ýazýan zatlarymy şony türkmen dilinde ile halka halkyma ýetirmeli şoňada dogry bir dogryny aýtsaň wagt gerek Dogryny aýtsaň, dogry bir tema gerek. Men indi öz görşüňiz ýalyk bir özüm ýazamak ýa pozamak şu wagt öz dilimden aýtýan, öz pikirlerimi aýtýan, öz şahsy pikirlerimi aýtýan. Nähili kabul etseňiz şonuň ýaly kabul ediň. Ajy kabul ediň ýa dogry kabul ediň özüňiz biliň. Ýöne öz şahsy bähbidiňiz üçin ýurdy bulaşdyrjak bolmaň hiç haçan. Ýurt bulaşdyrmaly ýurdam däl. Men öz ýurduma, ata Watanyma, ilime-günüme öz käbäm, mukaddes bilýän, mukaddes saýýan o toprakda, toprakda-da bilýän kimler ýatyr. Ata-babalarymyz ýatyr. Dürli-dürli şahyrlarymyz ýatyr, ýazyjylarymyz ýatyr, alymlarymyz ýatyr. Döwlet ýolbaşçylarymyz ýatyr. O toprak mukaddes toprak, hiç haçan o mukaddes topragyň üstüne gum atmarys hiç haçan. Ol ýadyňyzda bar bolsa Nurmuhammet Aşyrpur, Nur däde diýýäs biz. Zarif Nazar bilen gürleşen Näzdürli, Näzdürli däne o wagt işleýärdi Azat radiosynda. Gawy sugşurdy, gawy jogabyny berdi. Menem eger jaň etseňiz, eger gürleşjek bolsaňyz men haçanda teýýar, ol bilenem aýtdym. Sansur etmejek bolsaňyz, sanzura etmejek bolsaňyz men ba ýeke-ýekäni jogabyňyzy bereýin siziň diýdim. Men bu ýurda gelip, ýurt özüne ýurt. Maňa näme? Öz alyp barýan syýasaty bar öz ýurdy üçin. Men dogry eýeçilik etdir, ol konstitusiýa boýunça, kanun boýunça. Hemme zadam kanun boýunça öz jübüsinden hiç zat harç edenak. Ýa bu ýurdam öz ýurduny nähili alyp barýar? Her bir adamdan işse işlemese nalog alýar. Şu naloglary puly üýşürip garyp-gasara, ýeter-ýetmeze, işsizlere zatlara berýär. Ýene öz pullaryny özlerine iýdirýär. Başga başga programmalar bar, indi uly-uly baýlar bütin dünýeden gelýärler, Hytaýda maýalaryny goýýarlar. 550, 500 müň dollar, 750 müň dollar, ençeme müň dollar bankda goýup, o pullaram işletýärler. Özüm gelip bärde dämi, bärde zawod açyp ýörler, fabrik açyp ýörler, gurluşyk edip ýörler, başga zatlar edip, başga ýagdaýlary döredip ýörler. Şeýdip ýurduny ösdürip ýörler. Bary-ýogam bir 33 müň million halgy bar. 33 million halkyň içinde pikir etýäňiz, näçe million bosgunlymyka diýip. Immigrasiýada şu ýurtda gezip ýörmüka diýip. Şoly dolandyryp otyr şoň ekonomiýasyny. Ol Owganystanda ýa Pakistanda ýa Yrakda ýa Siriýada zatda bolýan adamlar ýa Iranda başga uruş bolýan ýagdaýlar olar mejbur bolup şu taýda ýaşap şulaň ekonomiýasyny aýlap otyrlar. Görýäň nähili kelle işleýär. Kellelerini işletýärler. Hemme ýagdaýdan her tüýs ýagdaýdan ulanýarlar. Eger-de olardan ulanyp bilmese, erteki gün oglan-uşaklar ýetişip gelýär, olardan ulanýarlar. Men öňki ýutublarymda-da belläp geçendir. Şonuň üçin gonaýlyň ata Watanymyza, ilimize, guwanymyza Men özüm-ä şeýle guwanýan, buýsanýan. Hiç hili öýke-kinämem ýok. Öýke-kine etmäne hakymam ýok. Iýdim duzlaryny, çöreklerini 22 ýyllap umumy ýaşaýşy ýaşaýyşda ýaşadym. Başga başga jaýlarda ýaşadym, jaýsyz ýaşadym, jaýsyz hem ýaşan günler boldy. Emma hiç hili döwletden hiç hili nägile bolmady. Şonam usul boýunça, kanun boýunça ýazyp pozup aldyk. Gitjek ýeri ýok. Ýene bir zat ýadyma düşdi, onam belläýin. Ol kimdir o Krasnyý Krestyň Gyzyl Aý ýarym jemgyýetiniň ýolbaşçysy Aýgül Kakajanowa. Soň Iskenderem işledi adamsy. Aý bir gün telefon gurup şeýle şeýle towakgylç bagyşla biz bosgunlaň diýä ýagdaýyny bilmändiris diýä şo wagt diýä biz diýä size aýlyk bilen üpjün etmän diýä jaý bilen üpjün etmän diýä okuw bilen üpjün etmän diýä käbir ýagdaýlar bilen üpjün etmän diýä bärde görsek diýä hemme zat bilen bosgunlary üpjün etýämişdikle diýä ýani ýagdaý döretýämişdikle diýä. O mümkin Türkmenistanyň konstitusiýasynyň kanunynda ýokdur ýa bardyr. Ýa bilýän nädir. Ýa etýän nädir bilibem. Meň ondan habarym bar-a, Nur dädem Eýrana baranda Eýrana horçuk çekýär, hiç hilidem kömek etmediler. Etjek diýibendem aýdypdyrlaram. Gyzyl aýam jemgyýeti. O men ony aýtsam, gozgasam gozgap oturmaly. Emma Nur dädem hiç haçan olara bir dönüklik etmedi. Garşyçylyk etmedi. Öz pikirlerini ýaýratdy. Öz kitapjygazy bilen boldy. Öz edebiýat bilen, sungaty bilen boldy. Ýa başga şoň ýoldaşlaram şon ýaly. Bize eýeçilik etjek, bize hossarlyk etjek kim ýene? Ýene biziň ata Watanymyz. Bize näme Eýran döwleti ýa indi şu wagtky döwlet ýa indi gelejek döwleti bize hossarlyk edermika diýýäňmi? Bular ýönekeý bir türkmeniň adyny tutmany bir nemeden akla. Şony namys bilýärler türkmeniň adyny tutmana. Bärde men sünni ýa şia meseläni gozgajak bolup duramok. O sünni, şia meseläni gozgasam o aýratyn gürrüňler bolup gelip gitýär. Utanjam şia sünni meseläni gozgamak 21-nji asyrda. Emma şola ýagdaý döretýär şolaň yzynda bar garlaryny. Owganystandan, Yrakdan gelen bosgunlar gidipem Siriýada ulanyp ýörler. Gör pikirini. Olar gaýtam hossarlyk etmäni. Olara elçilik etmäni. Sen elçilik edip bileňokmy, ugrat daşary ýurda. Gitsinler Birleşen Halkara Guramasy bilen, üsti bilen OBSE-niň üsti bilen, Ženewaň üsti bilen gitsinler haýsy ýurtlara eýe bolýan bolsalar. O tarapdan-a ýurdy, oň ýurtlaryny bulaşdyrýarlar. A bu tarapdanam bolsa-da muny görüp otyrlar. Bosgun köpelip otyr. Özlerem demokratiýadan gürrüň etýärler. Parahatçylykdan gürrüň etýärler. Ýöne ýok hiç haýsynyň ganynda. Sebäbi pul ýasaýarlar. Ýaraglaryny satmaly. Neft-gaz almaly. Çilimlerini satmaly. Derman satmaly. O wagt gawy uruşda gawy peýda görünýär. Özleri aýdyp otyrlar-da. Biz uruşsyz biziň günümiz geçmeýär. Uruş uruş bolmasa biz hor bolýas diýip. Biz biziň öldügimiz diýip. Uruşdan köp peýdalanýas diýip. Iliň aň düşünjesi hemä neme etýärler, çekýärler uruş tarapa. O tarapdanam dem ýaş ýetişen oglanlary, rewolýusioner oglanlary, arassa oglanlary arassalaýarlar. 1979-dan tä şu wagt çenli indi 2017-nji ýyla çenli görmediňmi Iranda nähili ýagdaýlar döretdiler. Iran-Yrak urşunyň ady bilen. Bu men men düşündirjek bolup käbir pikirlerimi siz bilen bölüşjek bolup dämi tema başga başga ýere ýürüp gidiberýär. Sebäbi her tüýs aýtjak bolýan zadym parahatçylygyň gadyryny biliň diýjek bolýan. Ýurduňyzyň gadyryny biliň diýjek bolýan. Aç bolsaňyz, hor bolsaňyz, ursa-da sögse-de öz ýurduň öz iliň ýagşydyr diýýäni şondan gelip çykýar. Porsy gujak bolsa-da ýene şol öz eneňdir diýşi ýalak Kerim Gurbannepesiň pahyryň Ýenem port gujak bolsady şo öz ýurduň öz iliň şol. Şo seni önüp ösdüren ýurt şol. Şo toprakda sen önüpdirsiň ösüpdirsiň ýa aç bolupdyrsyň ýa dok bolupdyrsyň ýa mes bolupdyrsyň ol aýratyn gürrüň. Ýene seniň topragyň şol. Nähili bolup biz türkmen dilini gürläp ýene öz türkmen dilimize birek birimize düşünip bilemzok. Hä düşünjek bolamzok. Sebäbi arada başga pikirler bar. Başga gürrüňler bar. Ata Watan, saňa guwanýaryn, buýsanýaryn. Seň nirde bolsa baýdagyňy beýik tutýaryn. Nirde bolsa seň baýdagyňy göterip gezýärin. Şeýdibem gezerinem. Ýeke Watanym, ýeke ata Watanym, ýeke ilim-günüm Türkmenistan. Türkmenistan şu wagt çenli türkmen sähra türkmenlerine hossarlyk edipdir. Owganystan türkmenlerine-de hossarlyk edipdir. Ol aýtmasyn ýa käbirleri hawa bize hossarlyk etmedi, bize hossarlyk çykmady, bize palan etmesin diýip. Sebäbi men olardan hem habarym bar. Talyban döwründe ýa deme döwründe ýaňky Orsýetiň goşuny girende olaň näme eden hereketlerinden hem habarym bar. A bu gün meň ýanymda nägile bolýarlar.